Türkmenistanyň ýiti ykdysady çökünlügi başdan geçirýän döwri Berdimuhamedowlar ataly ogly bolup, ýurduň maliýe ulgamany sol sanda geljek ýyl üçin döwlet büdjetiniň taslamasyny maslahat etdiler. 15 oktýabrda prezident Gurbanuly Berdimuhamedow Nowatdaky onlaýn maslahatynda ýurduň syýasy durmuşynda bahra köp rol oýnaýan ogly vitse-premier Serdar Berdimuhamedowyň 2022-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň taslamasy, ýurda durmuş ykdysady taýdan üstürmöň esasy uğurlary we geljek ýyl üçin maý goýun maksatnamasy barada taýýarlan hasabatyny diňledi we büdjetiň taslamasyny umuman makullap Milli Geňeşiň Mejlisiniň garamagyna iýerdi. Türkmenistanyň syýasy ýagdaýyny izarlayan synçylar sol sanda Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panyer ataly ogluň soňky maslahatyny Serdar Berdimuhamedowyň halkyň öňünde miras düşüredip görkezmek ugrunda ädilen Nowatdaky ädim bolandygyny aýdarlar. We know that President Berdimuhamedov is grooming his son to take over as president. Prezident Gurbanuly Berdimuhamedowyň öz ogluny bir gün oňa prezidentligi miras geçirmek üçin taýýarlaýandygy ma'lum bir ýagdaý. Bu şu urda ädilen Nowatdaky ädim boldy. Şol bir wagtda meniň bilişime görä Serdaryň ýurduň döwlet büdjetini gödäwçilik ederýäli häzirki güneçenli bitiren hiç bir işi ýok. History, he doesn't seem to have done anything that would suggest he has experience in managing a national budget. Tadahanyň maglumatyna görä 2020-nji ýyldaky maý goýumlaryny esasan ykdysadyety diversifikasiýa ýolu bilen üstürmäge, innowasion esasdaky önümçilikleri ýoly goýmagy, ýokary gosmaçy bahaly produktları üstürmäge gönükdirmek gözüňinde tutulýar. Tadaha öňki ýyllarda bolşaly resmi hasabata salgylanyp aýdyňlaşdyrmazdan geljek ýylda hem durmuş ulgamyny üstürmäge ýetirlik meçhurdäki serişdeleriň gönükdiriljakdygyny habar berdi. Her halda habarda bir anyk görkeziji hem bar we ol her ýylyň 1-nji ýanwaryndan 10% köpüldürýän aýlyklara degisli. Ýönetimçiler Türkmenistanda geljek ýyl 1050 manada deň boljak iň pes aýlygy hem köp adamyň ýetip bilmeýändigini, manadyň dollaryň garşylygyndaky durnuksyz ýagdaýynyň we pandemiýa çäklendirmeleriniň bolsa ýylatyň güzäran aýlamak mümkinçiliklerini has azaldandygyny aýdarlar. Emma mitbogutda ýylatyň iş bilen üpsünçilik meselelerini çözmek barada aýdylýan bir jümleden başga anyklyk ýok. Trend nesiriniň sentýabrda Türkmen resmiýetine talgylanyp beren habaryna görä 2015-2020-nji ýyllar aralygynda Türkmenistanda 111.000 töweregi iş orny döredildi we çökün ýa hususy işçiligi berilen kärhanalarda pandemiýa döwründe işini ýitiren adamlaryň sany näwelli bolmagynda galýar. Bu barada Bolgariýada ýaşaýan türkmen ykdysaçysy Anna Durdyhajeýew azatlygy seýle gurrun berdi. Всё это повышение заработной платы, это, как говорится, на публику. Она не решает никаких. Aýlyklary köpeltmek aýdylşaly il gözüne edilýän iş. Ol ýylatyň durmuş problemlarynyň hiç birini çözmeýär we diňe öz-özüni wagt etmek üçin ulanylýar. Häkimetler ykdysadyety analiz etmeýärler, sanlary analiz etmeýärler, inflasiýa seretmeýärler, diňe alýarlarda halkyň öňünde owadan görünmek üçin 10 deňýaly sany yglan edýärler. Называют цифру 10 для того, чтобы выглядеть перед народом красивыми. Türkmen mitbogutunda her ýyl 10% köpüldürýän aýlyklar bardaky habardan soň nykdalýan ýene bir üstünlük binalar we desgalar Nowatdaky guruluşyk taslamалary bilen bagly bolup görünýär. Özüni ödemeýän, uly döwlet serişdeleriniň ýitirilmegine getirýän gymmatbaha binalar synçylaryň köpüsiniň pikirine görä korrupsiýa giň ýol açýar we ýurtdaky ykdysady çökünniň esasy sebäpleriniň biri bolup durýar. Emma Berdimuhamedowyň hasabatynda anyklaşdyrmazdan aýdylmagyna görä düýpli maý goýumlarynyň belli bir möçberi ýeni binalaryň hem de desgalaryň guruluşyna gönükdirilýär. Berdimuhamedow öňrek pandemiýa döwründaky ykdysady kynçylyklary salgylanyp, guruluş taslamalarynyň tanawyna gaýtadan seretmegi tapşyrdy. Ýönetimçiler onuň gerekmejek guruluş çykdyjlaryndan el çekip bilmeýändigini aýdarlar. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň bilermeni Bruce Panyer egerde hökümet maslahatynda wada berilýän bolçuluklar amala aşmasa, onda munyň üçin ozalky emeldarlardan tapawutlykda prezidentiň oglunyň jogapkärçiligi çekilmejekdigini çaklady. I suppose the only plus about this is that now there's no one else to blame but the Berdimuhamedov family for whatever happened. Bu soňky ödgörlüşlikleriň ýeke oňoýly tarapy hem bar. Indi näme bolsa bolsun, munyň üçin Berdimuhamedowlaryň maşgalaty jogapkär bolar.
Odalyky ýyllarda döwlet büdjeti maslahat edilen prezident Berdimuhammedow adatça diňläp oturýardy we belliklerini aýdýardy. Edilen wadalar amala aşmasa, soňu bilen ýokary derejeli emeldarlara käýinç berilýärdi. Häzir ýagdaýlar tapawutly sebäbi maliýe pudugyny onuň oglu gödäwçilik edýär. Meniň pikirimçe, olar ýene ösüş taňlaryny toslap gözboýawçylyk ederler. Ýöne hiç kime bärden gaýtmalar we kemçilikler üçin barmak çomaltmadylar. You know, there won't be a scapegoat, you know, someone that you can blame for the budget not being fulfilled and for things not materializing as they were promised. Türkmenistana dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny Lewap welaýatynyň Türkmenawa şäherine öýsüz adamlar köpelýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 17-nji oktýabrda maglumat berdi. Maglumata görä Sewitde öýsüzleri köpelýän mahaly ýerli öý müdürlikleriniň resmiýleri kommunal töleglerini wagtyna töläp bilmedik garrylary hem garrylar öýüne tapşyrmagy, olaryň öýlerini hökümet haýryna geçirmäge finansiýar. Habarçymyz onsuz hem şäherde öýsüzleri wagtlaýyn saklamak üçin ýörüýte binalaryň ýokdugyny, resmiýleriň ýaşaýyş jaýy bar bolan, ýöne kommunal töleglerini tölemäge ukypsyz garrylary öýüne göçürmäge finansiýanlyklaryny habar berýär. Mundan öňe Türkmenistanyň dur reseptlerine öýsüzlere we zewel dörýän adamlara wagtyly göreş uglan polisiýa işgärleri habarçymyzyň maglumatlaryna görä inni öýsüz görse görmedik türän bolýar. Sebäbi ol öýsüz adamlary wagtlaýyn saklamak üçin bina gödöňüne tutulmadyk diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol döwlet tarapyndan öýsüz adamlaryň durmuş gorawlygyny maliýe taýdanam ýardym berilmeýändigini gurrun berdi. Öýsüzler il arasynda bomj atlandyrylýar we olary Türkmenawatda duş gelen ýerde görmek bolýar. Olar dilegçilik edýärler we duş gelen ýerde ýatyp durup ýörler diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Olaryň arasynda Lewabyň oba we etrap ýerlerini gün görüp bilmän vilayet merkezine gelip dilegçilik edýän öýsüz adamlarym bar. Habarçymyz döwletden pensiýalyan adamlar üçin Türkmenawatda garrylar öýüniň bardygyny habar berdi. Ýöne pensiýasy bolmadyk adamlar garrylar öýüne ýerleşip bilmeýär. Garrylar öýlerine bolmak üçin ol ýerde bolýan raýatlaryň pensiýa haklarynyň ujundan pul tutulýar. Döwletden pensiýa almaýan raýatlar garrylar öýüne kabul edilmeýär. Wagtyň geçmegi bilen şular ýaly adamlar bomj bolup meýdana ýatyp durup başlaýar diýip bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň hökmany pensiýa ähtiýaçlandyrmasyna gatnaşygy 5 ýyldan az bolmadyk erkek adam 62 ýaşyny dolduran soň aýal maşgala 57 ýaşdan soň pensiýa almagy hukuk kazanýar. 3 çağa dogran aýal 56 ýaşda, 4 çağa dogran aýal 55 ýaşda, 5 çağa dogran aýal 54 ýaşda pensiýa çykyp bilýär. Ýöne olarda değişiklikde adından 20-18 we 15 ýyl hökmany pensiýa ähtiýaçlandyrmasy bolmaly. Bu çağlar adından 8 ýaşa çenli terbiýelenen bolmaly. Pensiýa hukugyny değişli talap edilýän şertleri raýatlaryň gulluk ýyllaryna, hünärine we beýlik käbir ýagdaýlara görä üýtgäp bilýär. Bu maglumatlar Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan goramak kodeksine esaslanýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenawatda öýsüz adamlaryň sanynyň köpelmegine, gartaşan adamlaryň kommunal töleglerini wagtyna töläp bilmezliginiň hem sebäp bolýanyny aýdýar. Onuň örünen maglumatlaryna görä ýerli öý dolandyryş müdürlikleri kommunal töleglerini töläp bilmeýän gartaşan raýatlary garrylar öýlerine geçirmek üçin finansiýa edýärler we garrylar öýlerini 2 ýyldan artyk galan kömegi mätäç howundarsyz raýatlar hemişelik ýaşaýan salgysyndan hasapdan çykarylýar. Munyň ýa-ni habarçymyza görä garrylar öýündäki gartaşan raýatyň eýçiligindäki jaý öý müdürligi tarapyndan satyba çykarylýar. Türkmenistanda dowam edýän ýeti un we çörek yetmezçiliginiň arasynda Aşgabatda çörek we çörek önümlerini bişirýän hususy eýçilikdäki kärhanalaryň onlarçasy öz işini besetdi. Bu ýagdaý ýüzlerçe adamyň işsiz galmagyna getirdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan maglumat berýär. Onuň sözlerine görä indi bir hepde gowrak wagt bäri Aşgabatdaky hususy kärhanalaryň 30dan gowragy çörek we çörek önümlerini bişirmegi besedip öz işini togtatdy. Olaryň arasynda Berdiýew köçesiniň ugrunda ýerleşýän 3 ber kararlyk etrawynyň Demirady köçesiniň ugrunda ýerleşýän 2 we Maltumulu köçesiniň ugrunda ýerleşýän kärhanalar bar. Kärhanalaryň käbirinde ortaça 10 aýal zähmet çekýärdi. Olaryň öz işini besetmegi netijesinde ýüzlerçe adam işsiz, gadançsyz galdy diýip çörek öndürýän hususy kärhanalaryň birinde işlän bir işgär 18-nji oktýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Hususy kärhanalarda işlän bir näçe işgäriň habarçy
habarçymyda beren maglumatyna görä, kärhanalaryň öz işini bethetmegine döwlete değişli dukanlarda Türkmenistanda öndürilen unyň ýoklugy we ýurda import edilýän unyň gymmat bolmagy sebäp boldy. Ozal hususy telekeçiler döwlet dukanlarynyň arka kapylaryndan 1 kilogram uny 10 manatdan satyn alýardylar. Döwlet dukanlarynyň işgärleri ilata 1 kilogramy 1 manatdan satylmaly subsidiýalenen uny telekeçilere bir kanun satýardylar. Telekeçilere ýurda import edilen unyň 1 kilogramy 25 manatdan satyn alyp, bir çöregi 10 manada satmak hem düşeňtli bolmaýar diýip işgär belledi. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady gatnaşyklar ministrliginden goşmaça maglumat ýa-da kommentari alyp bilmedi. Ýurdun döwlet dukanlarynda adyk şol sanda un we çörek üpçünçüligindäki ýiti problemalar saklanyp galýan mahaly dukan resmileriniň ilaty paýlanmaly subsidiýalenen uny bir kanun satýandygy barada adatlyň habarçylary soňky ýyllarda ençeme gezek habar berdiler. Şu ýylyň sentýabrynda bolsa Türkmen häkimetleri subsidiýalenen unyň bir kanun satylmagyna garşy göreşmek çäreleriniň çäginde öz hususy hojalyklaryna tamdyrda çörek bişirip satýan aýallara garşy reýtleri geçirip başlady. Şonda Balkanyň kanun goraýjy edaralarynyň resmileri tamdyrçylary soragy çekip, olaryň nirelerden we kimlerden un satyn alýandygyny anyklamaga synançdy. Munyň izi süre kanun goraýjylar çörek dukanlarynda paýok unlarynyň ogurlanmagy bilen bagly derňew işlerini geçirip, döwlet dukanlarynyň ençeme işgärine garşy jenaýat işini gozadylar. Ýöne habarçylarymyz Türkmen häkimetleriniň bu çärelerinden soňra-da döwlet dukanlarynda un we çörek üpçünçüliginiň kadaly ýola goýulmaýandygyny aýdýarlar. Häzirki wagt döwlet dukanlarynda ir saat 5-de buhanka adlandyrylýan çörek ýarym saatyň dowamında bir ele 3 sansy satylýar. Şondan soň subsidiýalenen çörek ýok. Çörek ýetmän çöreksiz galan adamlar Tomuz hususy kärhanasynyň öndürýän çörek we çörek önümlerini gymmat bahadan satyn almaly bolýarlar. Bu kärhananyň öndürýän çörek önümleriniň bahasy 10-25 manat aralygynda bahalanýar diýip efirde adlandyrylmasylygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy 18 oktýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan käbir synçylar ýurtdaky un we çörek ýetmezçiliginiň hususy çörek kärhanalarynyň tamdyrçylaryň we döwlet dukanlarynyň işgärleriniň üstüne ýüklenerden has ýitidigini aýdyp, munyň sebäplerini ýurtda ýygnalýan galla hasylynyň petligi bilen baglanşdyrýarlar. Türkmen häkimetleri ýurtdaky un we çörek ýetmezçiligini resmi taýdan boyun alman, geçen ýyllardaky ýaly şu ýyl hem ýurt boýunça 1.400.000 tonna galla hasylynyň ýygnalandygyny aýdyp, buğday plan borçnamasynyň doly ýerine ýetirilendigini yglan etdiler. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň 22 sentýabrda çap eden maglumatynda häzirki wagtda ýurdun jemi içerki önüminde oba hojalygyň paýynyň 11-12 götürme ýetýändigi aýdylyp, ýurtda azy kopsuzlygynyň üpçün edilendigi bellenilýär.